Mehriban vatandaşlar bilişi ýaly Türkmen bedewiniň bayram münasibi dünýä çar gün jogundyn güneş toplamada mihmanlar gelýärler. Çünki Kahraman Akadamyň taýsy gallaty bilen Türkmen bedewleriniň şan şöhraty bütün dünýä ýaýyldyr. Dünýäde Ahatek bedewleriniň muştoklary saklayan atçynatlarymyz barha köpelýär. Benim şeýle mihmanlaryň biri Wengerden gelen dogonmyz Andres Birov bilen söhbetdeş bolan Andres Birov Macar Wenger Turan fondunyň prezidenti hem Ahatek bedewleriniň jan köýerleri hem muştogy ödüm. Berde Ahatek bedewlerini saklayan bu zat bilen gurulmadı. Andres Türkmen topragyna hoş gördük. Şu ajaýyp bayramçylykda ödümüň ýürek ýytaşlarymyzy ýyldeslerinde ýetirdiňiz. Çünki geçirilýän dabaralar has ödüne çekici. Biz bunu Ermeni höküminde Türkmen bedewleri barada gurulmaly aýdan. Salam. Men Türkmenistana gelmäge dörän bu ajaýyp mümkinçilik üçin ören şat. Siziň ýurduňyz diýsen owadan. Türkmen halky güler ýüzlü, göwüň açyk halk. Biz türkmenler bilen dogan. Sebäbi biziň halkymyz bilen türkmenleriň taryhy kökleri birdir. Ýerde biziň ata-babalarymyz bu ýerlerde, ýagny häzirki Orta Aziýa tebitlerine göçüp gonyp ýaşapdyrlar. Bizem bedewler gowy görýär. Her ýyl türkmen bedewiniň bayramyny ýokary guramaçylykly geçirip, bu toýa dumly duşdan mihman maryn çagyrýanyňyz üçin men size köp sag bolsun aýdýan we bu şanly bayram bilen siziň hemmeňiz gutlaýan. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň milli medeniýetiň, türkmen sportunyň ösmegine uly üns bermegi gowannyrjy wakadyr. Biz hem bedewlere bolan söýgüýimizi her ýyl geçirýän we gurultaý diýip atlanyrylýan uly çarwa bayramçylygyny dol beýan etmäge çalyşýar. Bu gurultaý toýumyzyň hormatly mihmanlarynyň arasynda türkmen doganlarymyzyň ornu aýratynlar. Biz Türkmen Atlar Döwlet Birleşigi bilen hem ýakynyň hyzmatdaşlyk saklaýar. Men Türkmenistan bilen Wengeriýanyň arasyndaky ýola goýulan dost doganlyk gatnaşyklarynyň geljeginiň uludygyny inanýan biziň halkymyz ören ysnyşykly, gaderli gatnaşyklary saklaýar. Ýene bir ýola şu ajaýyp toý Türkmen bedewiniň bayramy bilen gutlaýan we mundan beýlekde uly üstünlikleriň Türkmen halkyna ýar bolmagyny arzu edýän. Andres, yakın sözlüğüm için köp sağ olun. Näme Türkmen bedewiniň bayramynyň dabaralary diýsem kızgalaňy dowam edip geçirilýän ýarşlar barady bir tomoşadan ýarşlar barady gurrun bar aýdan. Очень красивый получились на... Bu bayramçylyk dabaralarynyň çäklerine gurnulan ýarşlar, şol sanyna çapyşyklar, maňa diýsen ýarady. Türkmen bedewleri ören owadan olaryň ýokary taýýarlyk derejesi, çapyk suwarlaryň ustatlygy, çalasynlygy, bularyň hemmeti diýsen uly ýatdan çykmajak täsirleri galyrýar. Men türkmen atçynaslaryna, çapyk suwarlaryna geljekde hasy uly üstünlikleri gazanmaklaryny arzu edýän. Как еще много успехов их, но мы здесь видели на чемпионат Жиада, и они только совсем молодцы. Andres, yakımlı gurulularyňyz üçin biziň topragymyz, gadymy köklemimiň birligi barada ajaýyp türkmen bedewleri barada Kahraman Akadamy taýsy gallaty bilen biziň ýurdumyzda sportuň barhary başlanýany barada bilen yakymly gurulularyňyz üçin köp sag bolun sizi. Ýene bir ýola türkmen bedewiniň bayramynda hoş gördük, tapa gördük. Я спасибо для приглашения, и я очень люблю... Sag bolun. Men Türkmenistany, onuň ähli künjeklerini ören gowy görýän, Aşgabat hem öz görnüş aýratyndygy, kaşan we gödül keşpi bilen hemmeleri hayran goýar. Türkmen paýtagty sözüň dolu manysyna türkmen halkynyň göz guwanjydyr. Ну, вообще, это такой, как это будет вечный гордость на Туркмении.